öz halkyna hyzmat eden illeşim. Tökmet atıp zıngdylar ýat ýurtlary. Bugün tökmetçileň aýby açylly, kimiň düşman, kimiň dostlugy bilinni. Halal dostlar 30 ýyllap kösenni. Ahyrynda alam bilen yüzleşdi. Haram horluň garşysyna söwüşdi. Hakykati beýan eden gardaşlarym. Adyňyzy beýan edip bilemok, ýat ýurtlary watany harlap geleňok, şafer paýdan haram teňe alaňok, watanymyzy halat edýän gardaşlarym. Ene toprak garaşyp dur hemmäňe, ýat ýurtlarda galmak ýokdur bizlere, çağalarymyz garaşyp dur sizlere, yalakalary yakalyň biz gardaşlar.